Türkmen dilinde söz azatlığı diýilen adylga bar, ýöne beýan azatlygy diýilen aňlatma barmy? İngiliz dilindäki freedom of speech, türkmen diline rus dilindäki swoboda slov sözüne esaslanlyp, söz azatlygy hökmüne terjime edilen bolsa gerek. Ýöne rus dilinde swoboda wyrażenia söz düzümi hem bar. Onun İngilizce ekwivalenti freedom of expression. Bu söz düzümi türkmen diline nähili terjime edilýär? Düýbi Jenewada ýerleşen hukukçylaryň halkara komissiýasynyň türkmen diline çap eden hukuk gollanmasyna bu adylgy öz pikirini beýan etmek azatlygy diýilip alınıpdyr. Beýleki tarapdan söz azatlygy adylgysyna Türkmenistanyň kanunçylyk namalaryna da duşmak mümkin. Türkmenistanyň konstitusiýasy aýatlaryň söz azatlygyny kepillendirýär. Konstitusiýanyň 42-nji maddasy şeýle diýär: her bir adama pikir we söz azatlygy kepillendirilýär. Söz azatlygyny adam sözleriň ýa-da çykyşlarynyň üstü bilen senzuradan gorkmazdan öz şahsy pikir garaýşlaryny beýan edýär. Ýöne insan uludyň bir erkin sözüň kömegi bilen näleýsem sazyň, aýdymyň, suratyň, heýkeliň ýa-da sunuwatyň türlü görnüşleriniň üstü bilen, hatda grafitiniň üstü bilen öz pikir garaýşlaryny, öz pozisiýasyny erkin beýan edip bilýär. Hatda käteler ýeri gelende adamlar hiç zat aýtmazdan sözsüz öz aýtjak sözüni erkin pikir garaýşyny, öz pozisiýasyny beýan edip bilýär. Aragatnaşygyň türlü gurallaryny ulanmak arkaly adam öz pikir garaýşyny we ynanjyny beýan edip bilýär. Beýan azatlygy adamyň şahsy pikir garaýşlaryny hemde belli bir mesele ýa-da ýagdaý boýunça öz pozisiýasyny aragatnaşygyň türlü gurallary, şol sanly saz, surat, şekil we sunuwatyň hemde aragatnaşygyň beýleki görnüşleri arkaly erkin beýan etmegini, şol bir wagtyň özüni öz pikir garaýşyny eslenlik serişde arkaly erkin mälim etmek we ýaýratmak hukugyny beýan azatlygy diýilýär. Beýan azatlygy ýagny öz pikirini erkin beýan etmek azatlygy adam hukuklarynyň ähli umumy jarnamasynyň 19-njy maddasyna adamlaryň hukuky hökmüne ikrar edilýär.